Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hoş geldiniz şeyde. Bugün Ramazan'ın 15. günü kelip etibimiz ve 20 tügüdi Ramazan'ın hayacanlıq bir 15 günümüz tağı kaldı. Allah'ın izni bilen Allah bize kalbimizge erişkenler katardan kılsın. Bugünkü temimiz kim üçün diyen sualga cevap verimiz. Bu sualı biraz açaylı. Bu ne demekçi biz bu yerde. Bu yerde ilim talep kılıp atkan, şunçilik güzel, yaşlarımız, çoğunlarımız, insanlar, balalar, şunçilik köp. Lekin bula qaysı ilimga nädin qandaq erişidiganlygyn bilemey watydy. Çünki ilim menbälerininki kimläge hitap kılganlygyny bilemey watmyz. Hemmeyle bir näsle deýdi, bir mawzulany, birer temalany oturup koydu. Ama bu mawzu kimler üçün diyen sualga cevap yok. Veya ki bundaq bir sual soralmaydı. Kimge udul gep qalsa şu anlaydı o mesele. Bir örnek bereyli. Eğer ictimai alaqada bir video tapdyk. Videonun temisi maddege huma bolup qalgan balalarga yardam qilish üçün bir video tapdyk. Maddenin qançalik yaxşı emasligini, täsirlerini o bu. Bu videonu biz ortaklaşkan vaqtımızda bununla alaqasız insanlar udul gep qilishi mumkin. Ama bizim maqsadımız nima? Muşunu işletkenlerini biz bunun zihnini köstüş arqalı ularni uzaqlaştırışga tirişiş. Ama bununla kiçik bir bala kep qaldı deyli. Çünkü ular hazır Instagram işleti watydy go. Günümüzde 13 yaşlıq bir qız menen ufka mesela Instagram işleti. Kep qalan wagtda moddiga munda bir näsge ne? Hiç bilmeydigan bir näsini bilip qaldy, qandaq işitişini ögendi veya ki qandaq muhitlarda boldy degендek. Muşundan oxşaş nurgun məlumatlar mas kemeydigan insanların aldığı düşüp qaldı. Ve bu bazen insan fark etemeydi. Bu yerdeki kamçilik yani zaten nime ve biz bunu qandaq toluqlayalayımız sizce? Ben bu temini diğer vaqtımda sizden esanızga nimeler geldi? Sizden üçün bu sual qanchalik muhim? Wa alaikum assalam. Mening aqlımga direkt hazır kelgimden başlay, andan qag'im davamlashtirayli. Hazır hammamiz özümüzning hayotimizni bir narsalarni özümüzning yaxshi ko'rgan xuy xarakterimiz yoki bir ishlarimizni farz bo'lgan namozlar yoki qilmoqchi bo'lgan o'zimizning ishlarimizni shu vaqtida bir yaxshi qilsak deb o'ylaymiz. Masalan, polisi bor birisi men shaxsan o'zimni olsam, bolamga bunday vaqtda bunday kichik bola bunday qila oladi, men achchiqlanmayman yoki bunday muomalada bo'lishim kerak deb o'ylaymiz, lekin tam shu vaqt kelgan vaqtda shuni yana qilolmaymiz. Eng boshda shu tamam xuyimni, nimamni yodimga ko'tarishni xohlayman, ammo buning o'rniga o'zim akilishim kerak bo'lgan bir nima bor. Masalan, buningga qanday misol bersam bo'lar? Men u bolaga açıqlashni yoki u şekilde qarşılıq berib u balaning ham o'zimning ko'nglini yerim qilishni xohlayman, ham savobdan mahrum qolgim yo'q. Bundaqda men uning o'rniga o'zim shu vaqtning o'rniga o'zim boshda sabrni, keyin Allohning savob beradigan ishlarni o'ylash va shuni qilishga tirishish, zikr qilish yoki direkt qo'pab tarat ilish va dinimizda buyurgan Başka chiqishning usullari. Şunun usullarını izleyiş bilen, şunu joyiga qo'yish bilan, ya'ni shu xuyimizni o'zgartirish uchun shuni o'rniga boshqa bir nimani qo'yib, manga vaqtimizda tamam, necha kun, hatto necha oy ba'zi ishlarga qiynalishimiz mumkin. Ammo bir vaqt o'tgandan keyin u normallashib ketgan. Normallashgandan keyin buning uchun yana birga yondosh bir şekilde duo pek muhim ekan. Allohga duo qilish. Alloh u xuyimizni, u nimamizni bizdan ko'tarib deb, ani yaxshi ko'rsatib, bizga haqiqatan xuy şekilde yoki o'zimizga xos bir nimamiz bor, u bir yaxshi yeri, bir insonni direkt bu faqat mushtaq eski inson hech qanday yaxshi qilmaydi deyamaymiz. Chunki Alloh bilan bo'lgan, Allohning bergan shu kishining bir marhamati veya hech bilmagan birisiga yaxshilik qilib qolgan bir ishlari bo'lishi mumkin, uni bilmaymiz. Shunga Ölüp boğucu Allah onundan ümit kesmeydi ama insan qılqını görüp lama bu yaxşı musulman emasken dep lam ayrı değerleydi mesela. Allah ümit kesmege yedi insan kesip saldı şu. Tam şunu demek istedim. Cennet girişinin ama bir türlük yolu var, onu o bir şekilde onda bizning keş qarash bilan bechiq narsalarni yo'qotib qo'yganmiz haqiqatan bo'lib bu biz Uyg'urlar deb turib olaymi jiqqa kishilar shunda qarab qolganmiz. Ondan Uyg'urlar olmasam hozir turklarni qarasam shunda insonlar qisqasi Allohim dalarni bu qilishdan hamda bu qilishni saqlasin, bizga go'zalliklarni, yaxshiliklarni, Allohning yaxshi ko'radigan barliq özelliklerini bizge yaxshi ko'rsatib, bizning o'zimizning xarakterimizga kirgizib bersin. Amin.
biz sualını sorduk kim üçün diye. Şoňlaşga Hätta biz bu sualga jogap bereli. Biz bu temada parançyatymyz tefekkür hakda. Bu kim üçün meselen? Yani eger meselen ijtimai alakada YouTube'da yoki Instagram'da işte bir alahidilik bolgan bolsa, meselen mançı yaş, andan keyin özüni terakki kıldyryşyny halaýdygan, tefekkürüşni kılışyny halaýdygan mandaq yaşlar üçün dep hashtag kılıp yazıp koysak, andan ula yaşitlerini berdiler o hesapda. Şularning aldygy çykarsa, hagalarnynki çykamasa meselen. Şoňlaşga bu ýerde bizninki hitap kılıp insanlarımız bolupmu, şu bizdek yaş wagtda kana diýimiz izinçlikke kirgen. Endi bular Uýgurlar hitap kılıp Uýgurça kançalyk täs gep tyrşypsakmy, biz Uýgur boluş bilen başda özümizden insanlarga kol ustup bolgandan keyin andan başga tilde belkim kılamız. Ama bizning öýümizde bir ot apty ýüz bergen asasda biz goşnymyzyň öýüne berip ýardam kılsak, o togry emas. Şoňa biz öz öýümüzdeki öz Uýgurlarymyzga kol ustuş üçin hiç bolmasa şu ýaşlarga muşda bir kanalda inşallah video ortaklaşyp atymyz. Bu ýerde ýene bir sual gaýtyp gelsek, demek boğunum meselen diýili hadisde diýdi ki meçitde namaz okuş 27 hadde sawap. Men bu hadisni anlagandan buyan 19 ýaşgacha aşda dep oýlaýdym hakykatan işte meçitde okusam bek ýakşy, o burada bir meçitde okuşan bek tirişatdy mekdepden kelip bu. Keyin 19 ýaşymda ögendim ki äsli aýallar üçin öýde okuş täkimi äwzel. Yani bundaq diýe wagtda bu hadisiniň kimgi digenligi aslında yazılgan bolsa, meselen bu oğallar üçün diyen asasda bu men üçün diýeleydi. Ama 19 ýaşgacha elbetde bir näse ýoktup goýmadym. Ama bunu bilmeýdigan, hazırgacha bilmeýdigan aýallar bar. Hazırgacha bar. Şoňlaşga bu tema eger oturga çyksa, insanlar sual soraşyp başlaýdy. Bu videonu görüp atym, ama bu video kim üçün? Şoňa meniň pek açygym kelgen näse, meselen meniň 12 ýaşlyk pukam bilen men çok çoň aramyzda 10 ýaşdaky fark bolsumy, ikimizniň akly, ondan keyin ýaşagan näse okşaş emas, ama ikimizniň kögen näse okşaş. Bu normal emas. Yani o bir bala onuň karşysynda balyçy näsili çykyş kerek. Ama o kız bala öşe kana diýimiz manda gyrym kılgan, o bu aýallaryny köse we ýa-ki öý bize batgan. Elbetde oýlap kaldy-da, kaçan kız bala boluş, aýal boluş şunu kerekdirdi, kaçan dep oýlap kaldy. Şoňa o aş aýalmy, şu blogda atgan, aşda öýlerini bizep o kılgan aýalmy, onuň astyga aşda ýazyp goýsa, meselen öý hanymlary üçin diýen asasda. Şularyň karşysyna çykyş kerek bu mesele. Şoňlaşga bu ýerde bir kana diýimiz bek palaýymkançylyk bolup ketdi dep oýlaýman. Hem hadisde, hem Kur'anda, hem yani Kur'anda diýenim. Meselen diýeli Kur'an-ı Kerimde atanyň ýakşylyk kılıç dogurluk bar, hadis, haç kılıç dogurluk bar, ondan keyin aýallarynyň haklary, erlärniň haklary bar. Ama bu ýerde mandak bir mesele bar. Aýallarynyň haklaryny aýallar bildi. Erlärniň haklaryny erlär bildi. Meselen diýeli bir cümä güni hutbege bardyk diýeli. Hutbede o adam hutbege erlär bardy ýysapda çok köpünçe. Hutbede o hutbe imam aýallarynyň işte üstüde silärniň mandak haklaryňlar bar, aýallarynyň silerge itaat kılıç kerek, o bu diýen gepni diýse, bu gep äsli aýallar hitap kılıngan. Ama o imam erlärge däp atdy bu gepni. Äsli bu ýerde ailede bir kalaýmakançylyk çykdy. Çünki diýilgen insan togry insan emas. Şunun okşaş, bolapmy bizge okşaş hitap kılýan insanlarga kana diýiniz nasihat berip atgan imamlar bolsun, okutguçy ustazlar bolsun, gep baga wagtda hemmeden bekjek men kimge gep kılıp atymän? Meniň gep kılıp atgan insany tunuşum kerek. Onuň nimege ihtiýaجy bar? Onunki tesellige ihtiýaجy barmy? Onuň biraz korkuş tutuşga ihtiýaجy barmy diýen asasda buny oýlanyş, yani oýlansa bu täkimi bek kana diýimiz täsir güçi ýokary boldy dep oýlaýman. O iňip bolgandan keyin hem kişi zorlanmaýdy ne bilen diýişdi. Çünki hazır hitap kılgan kişi iňip emas, çykadam hemme näsidin nim kıldy, hemme näsidin bir näsler çykyryşga, bir näsler ortaklaşyşga, birisi grimden başlasyn, ýa birisi grimden içinde başga näsilden söz kılatgan, birisi başga bir näsilden, ama hemme adam gelip bekrak görünüş we bekrak nim kılış üçin hemmeni içigi tatyklyk iş videonyň onuň ilgili bolmaýdy. Çak kılamdy, nasihat beremdi, bikagah kılamdy, bulanamyz bilemeýmiz. Biz arlyşyp gitýlik yani. Alaýmakan bir näse şorpaglam okşap galy türklerden aşda bir bar. Şoňa bunu bir aýryp, manda bir ret tertipke seriş äsli insanyň hem kalbige hem kallysy jätin bek rahatlanamykin diýip. Biz hazır bu ýerde bu kanalda işte
tamaki çekişinin kana deyimiz ziyanları veya ki onundan keyin mesela girim buyumları onundan keyin mesela hayatını kandak yaşaş doğruluk yani bularni mı diýeleyimiz biz talalaydygan her kandak bir temi bar. Biz halkyny biz talaýarys. Emma bizni anlawatganlarynyň nimege ihtiýaçy bar? Ular kandarak bir psihikada. Biz bunu peres kılış arkaly şunu kata tim talaşyp tirişýatyrys. Allah'ın izni bilen belki biz bu kögen anlaganlarymyzdan pek sıkıldık ve yeter biz bunun bir nokta koyaýly diýen asasda şunda aňsyz halatda şunda oýlap muşta kılışkan buluşumuz mümkin. Ama bu hakikaten bütün insanlara bek ýylky mas keldi dep oýlaýmyn. Oýlap bakmamız mesela Peygamber Aleyhisselam wagtynda mesela hutba kıldy we ýa-ki bir kimge nasihat berdi. Hemmeýlenge aýrym. Mesela birisi kelse işte Resulullah maňa nim tawsiýe kılsa dese ata-anaňa ýaxşylyk kıl diýdi. Ýeni birisi kelse puluňy infak kılgyn diýdi. Ýani birisi kelse başga näse tawsiýe berdi. Çünki o Resulullah kelgen insanга garda muamele kıldy. Bizning şunda kıla alışny bek tawsiýe kılman. Yani tawsiýe kılma diýenim. Bek ýylky hayatymyzny süpetlik kıldy dep oýlaýmyn. Hayatımıza şunu kirgizsek, hazır hemmeden bir kirse bir bir sirgılsa ekranı hem näste kalı hazır Vallahi makale. Lakin ilimnin paydası insanda körülmeyken onda sirip öteýärken ki bir muğucu bilimler bilen toşap gitindik. Keşte şunu bilen hemmini bödodu ya özünü sonda bulanmaydı ya. O ilimnin paydası körülmeydi o kişide. Şuna ötüp gitdi günler. Allah bizni Belki vaktini ısrap kılganlardan emas en güzel şekilde kullanganlardan işletkenlerden kılsın. Ahirde yarım minutumuz kaldı. Hatta yığınçaklaylı. Bugün kimge hitap kılış meselesinin muhimligi astyda aslında siziş arkaly onu tahymy kana diýimiz körünür halatga bu bir soraýly diýen halatda diýen paraňyny kıldyk. Allah'ın izni bilen bizge bizge ve başka anlıqçılara hemmeýlerine paýdaly kılsın Rabbim. Sagan tabii ki biz insan hatalıklarımız elbette bolup durdu. Allah bularny anlıqçılara hem bizge tuydurmasdan yok kılıp bizge paýdaly taraplaryny işletip maňaly bolsun. Rabbi zidni ilmen verzuqni fahman. Allah'ım bizge paydasız ilimden sana sığınymyz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'a emanet. Allah'a emanet.